Goşky, Bagşy, Nur Muhammed Meredowa bagşlanýar. Nurim, dostlar, oyolukmu bilmedim düşüm. Dediler halipaň bitirdi işin. Şum habarın eşdip aktı gözü yaşım. Sen gittin baki, bolar göz yaşlar nurim. Ananman algadım öýüňize sary, ağlaşıp otuyurlar hosarlaň bary. Neçe can çekse de bakmadyň bäri, ömürlük gözleriň yumdyňla nurim. Alhada tawadyň yola salanny, görneçe yürekler zarin elenni. Allah da gowusy gerek diýilli, öýlençidek geçip gittiňle nurim. Inne mazaryňa ziyaret edip tergüller goýarys, dogalar kılıp. 37 yaşın sen yele soğurup, gıyskıcık ömrüňde ıyz goýduň nurim. Aydım aydan wagtyň, yaşlar gojalar, lezzet alıp dinlerdiler sonalar. Sen boljuk bolardy dilsiz benneler, inni kimden lezzet alalı nurim. Aşık aydın pirim direlip gelse, sungotuň bagyndan bir gülü yolsa, o waz bilen gülü can beriň diýse, şol gülü can berejek bir özüň nurim. Şahir çary saňa dileyen iman, nenen gederin men seni dinlemen. Sungotuň baýdagyn elinden bermen, türkmeniň yüregine girensiň nurim. Nur Muhammed Meredow, aramızdan gidenne ençeme yıllar bolsa-da, yüreğimizden, aklımızdan hiç unutulmajak. Yüreklerimizde onun şirin ovazları baki yaşar. Autori Çary Mahmudow, Okan Alpbarzy Toyçy Hekimow. Emmen garrydan ey köni dünýä, ey emmen garrydan ey köni dünýä, jagany zynlaýyn garratma meni. Gönlümde kalmasın hiç